Türkmenistanda Covid-19 bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri keseliň ýaýramagyna garşy pugtulandyrylan ätiýaslyk çärelerini arasynda maska giýmek rejimine gözegçiligi güýçlendirdi. Geçen hepde polisiýa işgärleri Aşgabatyň teke bazaryna duýdansyz reýd geçirip, maskasy bolmadyk, şeýle-de polisiýanyň pikiriçe maskany talaba laýyk takynmadyk raýatlary pul jerimesini töletdiler. Azatlygyň howpsuzlyk aladylary sebäpli adynyň tutulmagyny islemedik çeşmesi reýtleriň içeri işleri ministrliginiň ýürüti buýrugy esasynda Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň gözegçilik batalyonunyň işgärleri tarapyndan geçirilýändigini ma'lum etdi. 27 iyulda raýat işigindäki polisiýa işgärleri teke bazaryna kürsäp girdiler we maskasy bolmadyk ýa-da olaryň pikiriçe gorug örtügüni talaba laýyk takylmadyk raýatlary saklap, bazaryň goýundaky polisiýa darasyna äkitdiler we şol ýeriň özünde 21 manat jerime töletdiler diýip bu wakalar başdan geçiren paýtagtyň ýaşaýjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Atlandyrylmasızlygyny soran Aşgabatlynyň sözlerine görä, polisiýa jerimanyň tölenendigi barada hiç kim resmi kwitansiýa bermän, onuň deregine diňe puly töledi diýen ýazgyly kagaz bölegini bermek bilen çäklenipdir. Gözegçilik batalyon serkerdesi polisiýa darasynyň howlusynyň derwezesiniň öňünde maskasyz aly bedir eşikli kölegide oturan ýerinden adamlaryň jerimany tölep tölemendigine gözegçilik edýärdi. Ol adamlaryň üstüne azgyrylyp, şol puly töledi diýilen kagazyň görkezilmegini talap edýärdi diýip Azatlygyň söhbetdeşi belledi. Ol polisiýa ofiseri bilen iki çak söhbetde bu pul jerimesiniň onsuz hem maliýe we azyk çökünligi sebäpli ejir çeken ilaty goşmaçy azapdygyny düşündirmäge tynanşanda, kanun goraýjy edaranyň işgäri özleriniň hem bu talaplardan bizardygyny, emma ýol başçylaryň buýrugyna boýun bolmakdan başga alaçlarynyň ýokdugyny aýdypdyr. Azatlyk radiosy ýokurky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginden, Aşgabat şäher polisiýa müdürliginiň gözegçilik batalyonundan we beýleki degişli bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Ýatlatsak azatlyk mundan öň hem içeri işler ministrligiň buýrugy esasynda polisiýa işgärlerine maskasyz adamlary saklap, olary jerime töletdirmek boýunça ýürüti gündelik plan tapşyrygynyň berilýändigi, sorulan puly toplap bilmedik ofitserlere onuň öwedini öz hasaplaryna töletdirilýändigi barada maglumat beripdi. Türkmenistan koronavirusun geçen ýylyň martynda global pandemiýa diýilip elan edilmeginden bäri, hatda onuň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýän delta görnüşiniň dünýäniň köp ýurtlarynda howatyrlanmalary artdyrýan döwründe-de. Ýurdun çäginde bu ölüm hoply ýokunjyň ýeke ýagdaýynyň hem resmi ýüze çykarylmandygyny öňe sürüp gelýär. Ýöne häkimetler keseliň ýaýramagyna garşy ätiýaslyk çärelerini, şol sanda hereket çäklendirmelerini, maska giýmek we köpçülükde 2 metr aýrylyk saklamak düzünlerini güýçlendirýärler. Şol bir wagtda azatlygyň we beýleki garaşly neşirleriniň habarçylary ýurtda Covid-19 ýolugýanlaryň da, ondan ölýänleriň de köpdigini tasdiklaýarlar. Soňky 20 günüň dowamında paýtagy Aşgabatyň ençeme etrafynda subsidiýalenen adyk önümleriniň öýlere paýlanyşy kadaly görnüşde amala aşyrylyp başlandy. Mundan öň towuk eti, ýumurtga, şeker we ösümlik ýagy ýaly adyk önümleri aýda 1 ýa-da 2 gedek ýaşaýjylara paýlanýardy. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler paýtagtyň häkimetleri döwletiň subsidiýalenen bahadan satýan adyk önümlerini her 10 günde 1 gedek ýaşaýjylaryň öýlerine paýlaýarlar. Adyň kadaly paýlanýandygyna paýtagtyň 1-nji, 9-njy, 10-njy, 11-nji we 30-njy etrapçalarynda şeýle-de parahat 1, 2, 3, 4, 5 we 7-nji etrapçalarynda syňlasa bolýar. Subsidiýalenen adyk önümleri değişiklikde bellenen günlerde etrapçalara eltilýär. Ulaglardaky işgärler adygy almana çykmadyk ýaşaýjylara jaň edip öz adyk paýlaryny alyp gitmegi soraýarlar. Habarçymyzyň maglumatyna görä, olaryň elinde özlerini değişli etrapçalaryň ýaşaýjylarynyň sanawy bolup, olar adyk paýyny satyn alan raýatlardan şol sanawa gol çekmegi hem talap edýärler. Bir hojalyga köplenç adam sanyna garamazdan 2-3 tany towuk budundan, 1 litr ösümlik ýagyndan we 1 kilogram şekerden ibaret adyk paýy 55-65 manat aralygynda satylýar. Bu pulun 18 manady ösümlik ýagy, 9 manady şeker, agramyna görä
ýerlerde 25-30 manady towuk buduna we 3 manady ýol hyzmaty üçin alynýar. Hususy dukanlarda 1 litr ösümlik ýagy 60-65 manatdan, şeker 22-26 manatdan bahalanýar. Ýatlasak döwlet dukanlarynyň öňünde emele gelýän uly nowatlary aradan aýyrmak taýlarynyň çäginde häkimetler maýyň başlarında Türkmen paýtagtynda subsidiýelenen iýmit önümleriniň öýlere eltilip berilmegini ýola goýdy. Häkimetler ilk başda hepdede bir gezek iýmit paýlanylmagyny ýola goýmaga synanyşdylar. Ýöne yerli ýaşaýjylar adyk önümleriniň kadasyz paýlanýandygyny, may we iýun aýlarynyň dowamında paýtagtyň köp etrafynda bar ýok 2 gezek adyk paýlanandygyny aýdypdylar. Öňler ulaglar anyk bir günde gelmeýärdi. Şol sebäpde öýünde bolmadyk adamlar adyk paýlaryny satyn alyp bilmeýärdiler. Şeýlelik bilen olar adyksyz galýardy. Ýaşaýjylar indi bu ulaglaryň haýsy günlerde gelýändigini özlerine belläp goýýarlar we şol güni öýde boljak bolýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip merjen diýilip tutulmagyny soran Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Häzirki wagtda adyk paýlary ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek düzgüni Aşgabatda we iýulyň ortalaryndan bäri Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde dowam edýär. Adyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret iýmit paýyna girýän önümler towuk budy, ösümlik ýagy, şeker we ýumurtga subsidiýelenen bahadan satylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, işsizlik, hususy söwda nokatlarynaky aşa gymmat bahalar maşgalalary subsidiýelenen önümlere garaşly goýýar. Käte bazar bahasynaky beýleki has gymmat önümler döwlet bahasynaky önümleriň gapdalyndan goşulyp mejburi ýüklenýär. Subsidiýelenen adyk önümleri güzeran eklenji bar ha kynlaşýan köp maşgala uly kömek bolýar. Ýöne häkimetleriň goşudurnak içinde bu sahylygynyň ýagny adyň kadaly paýlanyşynyň haçana çenli dowam etjegi belli däl diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Şu günler Türkmenmaşynyň polisiýasy şäher we awaza fiýahatçylyk zolawyny yerli fiýahatçylardan araslyar. Galy berse-de ýurdun beýleki sewitlerinden baryp Türkmenmaşyda işleýän ýaşaýjylar Wagtlaýyn Balkanawa şäherine uradylýar. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bu çäreler iki ýagdaý bilen ilteşdirilýär. Birinciden öňümizde günlerde awazada halkara sammit geçirilir. İkinciden prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakyn töweregi we ýokary derejeli resmiýleriň maşgala agzalarynyň şu günler awazada diýinjalýanlyklary barada maglumatlar var. Habarçymyzyň sözlerine görä yerli fiýahatçylar şu iki ýagdaý bilen baglylykda Türkmenmaşydan çykarylýar. Bu çäreler awazada geçiriljek sammit bilen baglanyşdyrylýar. Emma häzirki wagtda prezidentiň maşgalasynyň awtuklarynyň, gyýylarynyň we gelininiň prezidentiň awazadaky rezidensiýasyna diýinjalýanlyklary barada habarlar var diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol sebäpden kenar bazaryna hem adamlary goýup bermeýärler. Sebäbi Berdimuhammedowyň ýakynlary bazarlara aýlanýar. Häzir 4 san ak renkli ähli aýnalary garaldylan döwlet belgisi ýok ulaglarda prezidentiň ýakynlary Türkmenmaşynyň köçelerinden geçenlerine köçeler ýapýar. Adamlaryň hereketi şäklendirilýär. Şeýlede häzir awazada Türkmen vice-premierleriniň hem maşgala agzalary we çağalary diýinjalýarlar diýip çeşme maglumatynyň üstüne ýetirdi. Garaşly Türkmen Nokat News neşri Türkmenmaşydaky başagaýlyk barada 31-nji ýylda habar berdi. Hazır mehmanhanasynyň bir işgäri atelde galýan mehmanlaryň hiç ýyly düşündürüş berilmeden atelden çykarlanyklaryna neşri gurrun berdi. Türkmen Nokat News 31-nji ýyly tasdik bolmadyk maglumatlara salgylanyp diýinjaliş solawynaky ähli mehmanlaryň öýlerine uradylandygyny habar berdi. SNG Nokat Today neşri Türkmenistanyň döwlet medeniýetine salgylanyp awazada Awgust aýyna geçiriljek halkara çäreler barada habar berýär. 17-nji ýylda geçirilen ministrler kabinetiniň mezgilinde Türkmen hökümeti öňümizdäki günlerde ýurdun çägine geçiriljek halkara maslahatlary ara alyp maslahatlaşdy. Maglumaty görä 6-njy awgustda awazada Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň konsultativ duşuşugy, Merkez Aziýa döwletleriniň zenanlarynyň dialogy, Merkez Aziýa ýurtlarynyň ykdysady forumy we bu çäreleriň gapdalyndan medeni çäreler şol sanly sunugu diýişgärleriniň gatnaşmagyna konsert geçiriler. Döwlet medeniýet 6-njy awgustda awazada 6 sany halkara çäreniň geçiriljekdigini habar berýär. Şeýlede maglumaty görä bu çäreleriň ýyly 2021-nji ýylyň aýagyna çenli sebitde Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň hem de Türkiýanyň döwlet başlyklarynyň sammitini, ykdysady hyzmatdaşlyk guramatynyň 15-nji forumuny hem de Hazarýaky döwletleriniň başlyklarynyň
6-njy duşuny geçirmek gödeňine tutulýar. Türkmenistan we Azerbaýjan şu ýylyň başlaryna iki ýurdun arasyndaky dawaly ýanygyç känni dostluk uglevodorod ýatağyny bilelikde özleşdirmek boýunça ulalaşdy. Türkiýanyň döwlet başlygy Recep Tayyip Erdogan 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistana sapar etmäge tinanşýar. Ýöne bu heniz başa barmady. Hazarýaka döwletleriniň başlyklary 2018-nji ýylyň awgustynda Hazaryň hukuk durumy boýunça ulalaşyk gazandy. Awazada geçirilmegi gödeňine tutulýan halkara çäreler Türkmenistanyň bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizisiň barha çuňlaşyp häkimetleriň ýurtda koronavirus pandemiýasyny tutan ýerlilik bilen inkar edýän wagtyna hem de Merkez Aziýa Sewitiniň günorta goňşusy Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Türkmen hökümeti ýurdun çägine geçirilýän halkara çäreleri özüniň halkara awraýynyň iqrarnamaz hökmüne wagt etmäge tinanşýar. Ýöne insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen hökümetini öz ilatyna basyş etmekde, ýurt raýatlaryny esas azatlyklardan göz çykgynç mahrum etmekde ýygyderli tanqid edýärler.